Türkmenistany esasy azyk harytlarynyň ýygyderli gymmatlamagy ýylatyň arasynda barhakan howsala döredýär we adamlar gruplarynyň çatdygyndan köpürek un ýa galyp goýmaga çalyşýar. Azatlyk radiosynyň ozal hem habar berýäli Türkmenistanyň azyk narhlary ýygyderli gymmatlaýar we fevral aýynyň başynda benzinin bahasynyň galmagy ýylatda has hem uly howsala döretdi diýip Azatlygyň ýerli çeşmesi habar berýär. İlatın günnelik sarp edýän azyk harytlarynyň, ösümlik ýagynyň, süýde önümleriniň, günewakar çigidiniň we beýlekleriň bahalary barha ýokarlanýar. Ol önümleriň käbiri 30, käbiri 20% gymmatlady. Hatda Kämil bazarda we Berkarar merkezinde satylýan türk usulyna geçirilen çörek hem gymmatlady diýip çeşme habar berýär. Men satyjylardan çöregiň bahasynyň haçan gymmatlanýanyny soradym. Olar munyň ýakynyna bolanyny aýtdylar diýip çeşme aýtdy. Men çöregiň gymmatlamagynyň sebäbini soradym. Olar çörek güsrenlerine daşary ýurtdan getirilen we Abaşa dolarlaryna satyn alynan goşunlar olanýanlyklaryny, onsoň dolarlaryň bahasy galsa çöregiň bahasynyň hem gymmatlaýanlygyny düşünürdiler. Bu habar Azatlygyň Aşgabatdaky ýene bir çeşmesi tasdiklady. Bu çörek olal 90 tengeden satylýardy, inni 1 manatdan satylýar diýip çeşme aýtdy. Alkoholsuz içkiler hem gymmatlaýar we olal 2 manatdan alynan içkilere inni 3 manat tölemeli bolýar. Süzme olal 5 manat 10 tengedi, inni 6 manat. Ýogsul ýurt içinde öndürilýär. Belki de bu benzinin bahasynyň gymmatlamagy bilen baglydyr diýip Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen alyjy aýtdy. Synçylar benzinin gymmatlamasyndan soňky gymmatlamalaryň 2 hil görnüşde bolup geçýändigini belläýärler. Mysal üçin, paýtagtda husus taksilaryň ýolagçy gatnatmak narhlary goşmaça 1-2 manat gymmatlady. Emma regionlarda bu narh benzin gymmatlaly bäri 50% gymmatlady diýip çeşmeler habar berýär. Ýöne narhlaryň galmagy diňe benzinin gymmatlamagy bilen hem düşündirilmeýär. Sebäbi bahalar ondan öň hem ýokarlanyp gelýärdi. Ikinji tarapdan satyjylaryň we haryt getirjileriň köp harydy bahasy ardanna bolsa hiç ýyl gymmatladyp bilmeýänligi sebäbi şonsuz hem alyjynyň ören azlygy sowdanyň derejesiniň juda pessi habar berilýär. Şeýle de valyuta bilen iltewli sarp etiş harytlarynyň bahalarynyň aýratyn ýokary galýanlygy, Abaşa dolarlarynyň bahasynyň gara bazarda 12 manada çykanlygy aýdylýar. Emma muňa garamazdan döwlet kompaniýalary tarapyndan getirilen we döwlet dukanlaryna satylýan şeker, et ýaly azy önümleriň bahalary ýitgemedi. Şekeriň her kilogramy 5 manat, etiň bahasy hem öňküsýal Aşgabatda kilogramy 25-40 manat aralygynda, regionlarda Lomoy sowdada 20-21 manat aralygynda. Döwlet başardygyndan haryt getirýär. Ýöne ol harytlaryň meşhuri ören al we olar döwlet dukanlaryna satylýar. Şol wagtda döwlet dukanlaryna satylýan harytlaryň 90% husus telekaçylar tarapyndan getirilýär. Olar dolar gara bazardan alýarlar we şu sebäpden getirýän harytlarynyň bahalaryny hem galdyrýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Ýagdaýy beli adamlaryň berýän maglumatyna görä hatda soğan, kartoşka, şeker, un ýaly harytlar hem daşary ýurtdan, mysal üçin Azerbaýjandan getirilýär. Un Gazagstandan hem getirilýär. Pakistandan bolsa mandarin getirilýär. Döwlet bazara kontrolly edipdi. Gün täsir ýetiripdi bilmeýär diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Soňky gelip goşan maglumaty görä unyň gymmatlajagy barada ýaýran gurrunlardan soň dowlat düşen adamlar tapan puluny un alyp başlady we döwlet dukanlaryna un talon bilen almaly etdiler. Golaýmyzdaky dukana bir maşin un geldi. Emma ol şol duruşuna diýen ýaly ýerine gitdi. Dukançydan sorasam her dukana düşürmeli haltaň sany bar. Şonuň üçin hemmesini düşürmedi. Un gelen dukan derrew boşaýar. Şu sebäpden her gün az-azdan getirmeli etdiler diýip dukanyň müdiri Azatlygyň çeşmesine gurrun berdi. Pulrak adamlaryň uny aşy açgözlük bilen topulmagy, goly ýokarak maskalalar üçin emel un kynçylygyny hem döredip biler diýip adynyň aýdylmalygyny soran türkmen resmisi Azatlyk radiosyna aýtdy.